Halkara Valyuta Fondu 2020-nji ýylda Türkmenistanyň jemgy içerki önüminiň ösüş derejesiniň 0,8 götürme deň bolanyny aýdýar. Türkmenistanyň hökümeti bu sanyň 5,9 götürme barabardygyny öňe sürýär. Halkara Valyuta Fondu dünýä ykdysadyýetynyň häzirki ýagdaýy we geljekki mümkinçilikleri boýunça ýaýradan dünýä ykdysadyýetynyň ösüş perspektiwalary atly soňky hasabatyny Türkmenistanyň hödürleýän resmi statistiki sanlaryny ulanmady. Hasabat dünýä ýurtlaryna şol sany Türkmenistanyň pandemiýanyň fonuna ykdysady ösüş perspektiwalaryny seljerýär. Ýylatyň soňky bir näçe ýyl bäri duçar bolýan ykdysady kynçylyklaryna garamazdan Türkmen hökümeti 12 fevralda ýylyň jemlerine bagyşlanan mejlisine 2020-nji ýylda ýurtda jemgy içerki önümiň ösüş tepkiniň 5,9 götürme deň bolanyny eglan etdi. Halkara Valyuta Fondu ozalky ýyllarda çap eden hasabatlaryny ykdysady ösüş boýunça Türkmenistanyň hödürleýän resmi sanlaryny ulanyrdy. Glasgow Üniversitetiniň professor Merkedali boýunça bilermen Lukan Cheski 9 aprelde Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Halkara Valyuta Fondunyň Türkmenistan boýunça hödürleýän täze sanlaryny öwrüm nokada atlandyrdy. Bu öwrüm nokadydyr. Indi biziň ýurt barada onsuz hem bilýän zatlarymyza gabat gelýän käbir statistiki sanlar bar diýip Ancheski aýtdy. Bilermeniň sözlerine göre Halkara Valyuta Fondu Aziýanyň ösüş banky bütün dünýä bankiýaly halkara uramalar ozalky ýyllarda Türkmenistanyň hökümetiniň resmi sanlaryny ulanmak bilen türkmen reallyklaryna gabat gelmeýän statistiki maglumatlary hödürleýärdi. Azatlyk radiosy we beýleki garaşsyz neşirler hem soňky bir näçe ýyl bäri Türkmenistana barha yaramazlaşýan ykdysady şertler, ýurtda dowam edýän azyk getmezçiligi, haritlaryň bahalarynyň barha ýokurlanmagy, ýurt raýatlarynyň bankomatlardan pul çekmek yüzbeyiz bolýan kynçylyklary barada ýygyderli habar berip gelýärdi. Ýöne halkara maliýe institutlary esasan hökümetiň resmi statistikalaryna salgylanyp şu wagda içinde Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklaryny tasdiklamaýardy. Bilermen hökümetiň hödürleýän resmi sanlaryny ulanmak bilen bir näçe halkara guramanyň şu wagda içinde türkmen rejiminiň galp maglumat we ygtybarsyz hasabat bermek tejribelerini goldanlygyny aýtdy. Halkara urumalaryň türkmen ykdysadyýetyne ýokary baha bermegi türkmen halkyny käbir halkara ýardymlardan mahrum edip gelýärdi. Ýatlasak geçen aprelde Ýewropa Birleşigi Ýewropa topory maliýe himayatynyň çäklerini Kyrgyzstana, Täjikistana we Özbegistana 134 milyon euro meşberini pandemiýaga garşy maliýe kömegini berdi. Türkmenistan we Gazagystan halkara maliýe institutlaryna görä ortadan ýokary ýerdejeli döwlet hasaplanyklary sebäpli bu ýardymdan mahrum edildi. Bütün dünýä banky Türkmenistan 2012-nji ýylda ortadan ýokary ýerdejeli ýurtlaryň hataryna goşdy. Ancheskiň inanjyna görä halkara maliýe institutlarynyň Türkmenistan barada hakykata ýakyn sanlary hasabat bermegi Türkmenistany dünýä arenasyna özüne laýyk kategoriýa ýerleşdirer we kyn ykdysady şertlerde zerur halkara ýardymlar türkmen halkyna el ýeterli bolar. Honest reporting starts to be the rule rather than the exception. We're going to see Turkmenistan, for instance, put in different categories for international aid, so it will not be a Dogruçul hasabatları kadadan çıkma däldi, kada öwrülse onu Türkmenistan meselem halkara himayetler bilen bagly başga kategoriýalara ýerleşdiriler. Ol meselem mundan beýlek Merkezi Aziýada ortadan ýokary girdejili döwlet bolmaz. Ejir çekýän ykdysadyýetli ýurtlaryň topuryna ýerleşdiriler. Bu hem aslında doğru orun bolar, laýyk orun bolar diýip bilermen aýtdy. Which is the good place, the real place for that. Şeýle-de ol dogruçul hasabatyň halkara maliýe guramalarynyň öz awraýyna da goşunt goşjakdygyny aýtdy. Türkmen resmileri we döwlet media ferişteleri ýurtda bagtyarlyk we berkararlyk zamanasynyň höküm sürýänligini, halkyň awadan durmuşda ýaşaýanlygyny tekrarlaýar. Ýöne iş ýüzüne barha yaramazlaşýan ykdysady şertler döwlet mediasynyň aýdýanlaryny tasdiklamaýar. Ekspertiň sözlerine görä Türkmen hökümetiniň ýöredýän 6 asır siýasaty onuň yaramazlaşýan ykdysady şertleri boyun almagyna päsgelçilik töredýär. This golden age era actually prevents them for admitting Türkmen hökümetiniň 6 asır zamanasy barada aýdýanlary onuň hakykaty boyun almagynyň öňüne baglaýar diýip bilermen aýtdy. Bu aralykda Halkara Valyuta Fondunyň türkmen ykdysadyýetyniň ösüş derejesiniň pestligi barada berýän hasabaty Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurdun ykdysadyýet we maliýe ulgamlaryna bildirýän nägilelikleriniň
ýa-da gawat gelýär. Prezident Berdimuhammedow soňky aýlarda birnäçe gezek global koronavirus pandemiýasynyň fonuna global ykdysadyýetynyň haýallaýanlygyny, dünýäde emele gelen ýagdaýlaryň Türkmenistana da belli bir derejede öz täsirini ýetirýändigini aýtdy. Berdimuhammedow fevralyň başynda ýanygyç energetika resmiýetleriniň öňünden çykyşyna dünýäde emele gelen ýagdaýlaryň ýurdun önümçilik we maliýe görkezjilerine ýaramaz täsir ýetirýändigini aýtdy. Fevralyň ahyrlaryna türkmen deputatlarynyň öňünden çykyşyna Berdimuhammedow koronawirusyň dünýä ykdysadyýetyne her aýda 400 milliard dollar töwereg ziýan ýetirendigini we dünýä boýunça 500 million töwereg iş orunynyň ýitirilendigini aýtdy. Ýöne pandemiýanyň Türkmenistana ýetiren ziýanlaryny agzamady. Türkmen prezidenti 11 martda ykdysady meseleler boýunça vice-premierler bilen hemde döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalary bilen geçiren ýygnagyna dünýä ykdysady wagdarlaryna durnuksuz ýagdaýyň dowam edýändigini aýtdy. Ýöne muňa garamazdan Türkmenistanyň makro ykdysady ýagdaýyň durnukly bolmagyna galýanlygyny sözüne goşdy. Bu maslahatyň dowamyna türkmen resmiýetleri soňky ýyllarda ýurdun neft gaz gurulşyk senagat uly kommunikasiýa we oba hojalyk toplumlary üçin 14 milliard töwereg daşary ýurt kart serişdeleriniň çeklendigini ma'lum etdi. Halkara Valyuta Fondunyň Türkmenistanyň ykdysadyýetyne pes baha bermegi hemde türkmen hökümetiniň bar bolan ykdysady kynçylyklary gytaklaýyn boyun almagy, Halkara Valyuta Fondunyň pandemiýanyň fonuna dünýä ýurtlary üçin $100 milliard dollara barabar maliýe ýardymny bermegi göz öňünde tutýan wagtlaryna gawat gelýär.